Türkmenistanda musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan Ramazan aýynyň öň ýany ýurtdaky ykdysady çökgünniň dowam edýän wagtdy onsuz hem dowamly gymmatlanan azyk haritlarynyň bahalary hasam ýokurlanyp başlady. Orada aýynyň golaýlamagy bilen Türkmenabadyň bazarlaryna azyklaryň, hususan agdaçar sadakalaryna ulanylýan ýemy tönümleriniň bahalary ýokurlany. Palawa gerek bolan tuwynyň 1 kilogramynyň bahasy mundan 10 gün 10-11 manat aralygynda bolan bolsa, häzir ol 18-20 manatdan bahalanýar. Tüýjü kökelerini bahasy hem ortaça 10 manat galyp 50-60 manatdan satylýar. Dip lewaply ýaşaýjylaryň biri 29 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz soňky günler kiçik şahly mallaryň şeýlede et önümleriniň bahalarynyň hem ýokurlanandygyny bellidi. Mal bazarlaryna häzir bir goýun ortaça 2000 manatdan satylýar. Bazarlarda iri şahly mal etiniň 1 kilogramynyň bahasy 60 manada, tuw aýagynyň 1 kilogramy hem 40 manada çykdy. Sevdiň ýaşaýjylarynyň adatça agdaçar saçaklaryny hödürkerem edip goýýan balygynyň 1 kilogramynyň bahasy hem 70 manada şeni ýokurlany. Bu ozal görülip eşidilmedik narhlar. Dip söhbetdeşimiz aýtdy, şeýlede narhlaryň keýiň sahyna çykmagynyň netijesinde köp hojalygyň agdaçar tadakysyny bermek meýlinden el çekýändigini sözüne goşdy. Aşgabatdaky habarçymyz hem soňky 3 güniň dowamında bazarlarda azyklaryň bahalarynyň gymmatlaýandygyny aýtdy. 8 manatdan satylan apelsiniň 1 kilogramynyň bahasy häzir 11 manatdan satylýar. Bananyň 1 kilogramy 20 manat bolan bolsa, ol häzir 25 manada ýetdi dip habarçymyz paýtagtyň bazarlaryndaky soňky narhlar barada maglumat berdi. Şu ýyl dünýäniň musulman ýurtlarynyň aglabasynda Ramazan aýy 1 aprelde başlanýan bolsa, Türkmenistanyň müftüsi bu senäni 2 aprel diýip kesitledi. Ramazan aýynyň dowamında dini kadalary berjä edýän musulmanlar günüň dogmagyndan tä onuň ýaşmagyny çelini iýmekden, içmekden, çilim çekmekden we jynsa gatnaşyklardan saklanýarlar. Bu aýda agyz beklenýär, doga dilegi edilýär we haýır sahabat berilýär. Sol bir wagtda Ramazanda adatça adamlar agdaçar mescitlerdäki namaz üçin köpçülik bolup jemlenýärler. Suyul Ramazan aýynyň öňü sirasy koronavirus çäklendirmeleri sebäpli ýapylan mescitler hem gaýtadan gapylaryny açdy. Azatlyň bu barada geçen hepde beren habaryny 28 martda hökümetçi ýarym resmi nesirler hem tasdikladylar. Maglumata görä 29 martdan başlap adamlara arasaçylyk epidemiologik şertlerini berk-beri zaýdan halatynda mescitlerde köpçülik bolup namaza durmaga mümkinçilik berilýär. Emma talap edilýän şertleriň jikme-jikleri barada maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň häkimetleri geçen ýyl hem mescitleriň gaýtadan açylýandygyny eglan edipdiler. Emma geçen döwrüň dowamında ýurduň durly tewitlerinde adamlaryň köpçülikli mescitlerden gowulýan halatlar hem bolupdy. Türkmenistan dünýäde raýatlariň esasy azatlyklaryny, sultanda din wyzdan azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýär. Amerikanyň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanawyna girdip gelýär. Galy bertede türkmenleriň orazy däplerinde çağlar musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň öňü sirasynda öýlere aýlanyp, ýa Ramazan aýdýarlar we adamlar olary süýji kökü ýa-da başga iriýmiş hödürleýär. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ýylatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet dukanlarynyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Muňa garamazdan döwlet media teristleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär.